Gönünen adamdır. Ölünden son soğabı ölmesin. Közünün adamdır. Ölünden son da günahı ölün aktı. Qaytay deyin. Gönünen adamdır. Özü ölüye gittiye, hazır da soğab izinden barttığı da. Kan adamlara qavluğa öğretip gidiptir. Kan adamlara qavluğa öğretip gidiptir. Kan adamlara qavluğa öğretip gidiptir. Özü ölüye gittiye, izinden kileşe qavluğa edipti. On izinden soğab barptı. Ne beyle gönünen adam oluyor be? Özü ölüye gittiye, hazır da soğabı ölün ak. Yoksa ölün özün etýän işin defternaman bağlan ýerde onda da bir neçe adamlar var özü ölýär gitýär soğabı ölün ak häzirde soğabı dol izinden barpdy kan adamları gowluga çekipdir kan adamlar kalpleri salim bolmagy sebep bolupdyr yürekleri nurlu bolmagy sebep bolupdyr kan adamların insan olmagyna sebep bolupdyr. Hudaý tanymagy sebep bolupdyr. Bak sadece aýtsana, özüni tanymagyna sebep bolupdyr. Özüni tanan Hudaýyny tanar. Emma kösünen adamdır. Özü öllü gitti. Günäsi häzirde ölen akda. Günä ýerinden häzirde ýagtdyda. Kan adamları bidirekli öwretip gidipdir. Kan adamları bidireklik öğretip gidiptir. Kan adamları günah öğretip gidiptir. Günahın yolunu öğretip gidiptir. Bir zenana, bir gelin ya kıyız oğlan, ya ulukon qarri heley. Kan gelin kıyızlara günahın yolunu öğretiptir. Özü ölüye gitti ya.